Salam hurmatly izleyiciler. Bu videomuzda size kurslara nädip yazmaly barada öğretiriz. Web sayfamyza giren ýagdaýyňyzda şular ýazyp durar. Web sayfamyny gysgaça görüp geçelim. Bärde ýazgy kurslarymız barada bolar. Ýazgy kurslarymyzda uçgunjuk ýani kiçi ýaşly çağlar üçin, orta klass okuwçylar üçin degişliler. Daşary ýurt dilleri, IT, kompýuter we takyp bilimler. Biz bu arada diyen yerde bize koşula bassanız Discord serverimize uğradar. Video kurslarımızda orkadar. Yol öğreticiler, yani özünüze mentor ya da tutor gözleyen olsanız, mentor gözle, tutor gözle düğmelerine basıp bilersiniz. Mentor bilen tutoru kıskaçan düşündürmeli olsa, mentor size belli oradan maslahat veren adam olsa, tutor yürüyte edil muallimi alıp, size ayratin vaktini ayırıp size bir zatları öğretecek tutor olar. Yani tutorlara öğretirsin iki bölüne video tutor bilen online tutor, video tutor size dine video sapakların üstünden düşündürem olsa, online tutor size yürüyte Zoom, Google Meet yalıp platformalarda yürüyte canlı sapaklar verer. Eğer de mentor olmak isteyen olsanız şuradan anketi doldurup bilirsiniz. Şolsanla hem tutor olmak için anketi doldurup bilirsiniz. Aşağıda bizim sosyal ulgamlarımız vardır. Gelip görüp bilirsiniz. Ondan aşağıya video kursları vardı. Aytıp geçtim. İstendik video kurslarımıza gidip görüp bilirsiniz. Eğer yine koşulacak video kurslarımız var. Olarak hem koşarız. Kurslar diyen yerde yazgı kurslarımızı görüp bilirsiniz. Görýän bolsaňyz uçgunjuk çağalar üçin, ýagny orta klass çağalar üçin birja ykdysadyýat, birja şahsy baýlamyny öwretýän kurslar, kompýuteriň esaslaryny başlangyç derejede kompýuter öwrenmek üçin bolar. Ýagny geljekde bu kursumuz size programmerleme we kodlama barada geçmek üçin bolar. Programmerleme Dart we Flutter mobil programmalaryny düzmek barada bolar. Grafik dizayn çözmek üçin öwredýän kursumuz var. Robot texnologiýa, Arduino üstünden robot teknikanyň esasyny öwrenirsiňiz. Fizika, ýagny 7-nji klass fizika sapagyny öwrenmek üçin gatnaşyp bilersiňiz. Matematika başlangyç derece we orta derejede bolar. Ýagny başlangyç derejede orta mektep klasslar üçin bolsa, level 2-de trigonometriýa ýalyk ýokary okuw klasslar üçin degişli sapaklar öwrediler. Biyologiyada ýaşaýyşyň kimyasy, öýjük ösümlikler ýalyk temalaryň üstünde öwrederler. Kimyada bolsa organik kimýanyň üstü bilen we meseleler çözmek öwrenirsiňiz. Rus diline we ingliz diline ýöreýte gürleşilýän klublar bolar, ýagny razgoworny klub we speaking. Hem rus diline gramatika we ingliz diline elementary level'da, ýagny orta derejede reading club bolar, ýagny okuma klubu. Nemis diline bolsa başlangyç derejede, ýagny A1 kursy bolar. Kurslara ýazylmak üçin istendi kursyň içine girip dowamly oka düğmeye basyp girip bilersiňiz. Her bir kursyň içine gireňizde kursyň mailnamasy bolar we kursyň awtor barada ýazylygy bolar we kurs barada ýazylygy bolar. Kursa ýazylmak üçin şurada kursa ýazyl düğmesine basyp anketa doldurup bilersiňiz. Anketany siziň maglumatlaryňyzy we kursa goşmak üçin maglumatlaryňyzy alnar. Ýagny size haýsy wagtlarda sapaklaryň bolsa amatly boljagyny we haýsy derejede öwredilse size amatly boljagyny anyklanar. Ondan başga käbir anketalarymyzyň aşagyny Telegram kanallarymyzyň linki bolar. Şol kursa goşulmak üçin linke basyp Telegram kanallarymyza da girip bilersiňiz. Jedip ýeke sende göz kurslaryňyza girip goşulyp bilersiňiz. Bundan başga tutorlar we mentorlar sahypasy bar. Tutorlarda ýa bellek geçişimiz ýaly. Tutorlarymyz bizim mugallimlerimiz ýanky kurslardaky öwredilýän sapaklary okatýan mugallimlerimiz. Mentorlar bolsa size belli orlardan, öz orlaryndan kömek etip biljek adamlar. Ýagny ýanky görkeşimiz ýalyk birja we ykdysadyýat temasyndan maslahat gerek bolsa size maslahat berip biljek mentorlarymyz şu sahypada bolar. Blogda makalalar ýygyndysy bolar. Stipendiyalarda bolsa, anda ýurt okumak üçin okuwlarda gerek bolan stipendiýalary görüp bilersiňiz.
Ondan sonra bizim Discord serverimiz var. Discord serverimize gidelim. Discord serverimize giren yerinizde size belli bir botlar size özünüzü tanıştırmağı ve rol paylamanızlar. Bu ne bolýar? Ýa-da ýeke düşündirip geçelim. Hoş geldiniz diyen kanalda täze giren agdalarymyz bolar, bildirişler paylaşlar, täzelikler paylaşlar, täzeliklerde YouTube kanalymyza goýulan täze video tapaklar paylaşlar. Gün ýaýlymda herkepde deniz günlerinde geçirilen gün ýaýlymlarymyz paylaşlar. Rol almak diyen kanalında olsa özüňize istendik goşulasynız gelýän kanallara girip goşulyp bilersiňiz. Misal üçin siz Python öwrenesiňiz gelýän bolsa, Python'ın kısmalygyna basyp bilersiňiz. Misal üçin şu atky men rollaryny görýän bolsaňyz, şu at Python öwrenji diýip rol ýok. Ýöne Python'ın kısmalygyna basamda maňa Python öwrenji diýip rol berýär. Ýa-da aýdaly men rus dilini öwrenesim gelýär, rus diliniň baýdagyna basýan we maňa student ruska ýazyka diýip rol berýär. Bu rollar näme üçin gerek? Bu rollar çep kapdaly görýän bolsaňyz, daşary ýurt dilleri, biznes, mektep tapgaklary we IT kompýuter diýen ýapyk kanallara açýar size. Ýani mysal üçin şu an men administrator bolam üçin hemmes maňa görnýär. Eger siz gireňizde hiç kille rol ýok bolsa, şular size ýapyk bolar. Bu kanallary açmak üçin özüňize gyzykly kanallary şu ýerden saýlap basyp bilersiňiz. Bulardan başga da kurslarymyzyň kanalyndan başga da umumy kanallarymyz we umumy kanallarymyza görüňde isenik temada görüňdeşlikke geçirip bilersiňiz. Kömek gerek bolsa kömek gerek kanalyndan ýazyp bilersiňiz. Tekligiňiz, soragyňyz bolsa ýazyp bilersiňiz şu kanallardan. Tanışlyk kanalyndan bolsa özüňizi tanıştyrarsyňyz. Ýagny ýol bilen näme maksat bilen geleniňizi, adyňyzy we okuyan, işleýän ýeriňizi we okutjak bolsaňyz, okutjak ugrunňyzy, öwrenjek bolsaňyz, bu öwrenjek ugrunňyzy arda ýazyp bilersiňiz. Pedal infolar diýen ýerde stipendiýalar, maglumatlar, materiallar, pedal saytlar we şolar ýalyk pedaly ilm bilim temasyna pedal bolup biljek maglumatlar paylaşýar. Özüňizden paylaşyp bilersiňiz. Aýdaly bir ýerde pedaly stipendiýalary gören bolsaňyz şu kanalymyzda paylaşyp bilersiňiz başgalaryň hem görmek üçin. Başga da ondan başga IT sfera, web developing diýen kanallar bar. Bu kanallarda developerler üçin bolar. Mysal üçin aýdaly bir kanaly girip görkezden coding meselesi kanalynda developerler belli bir öz arasyndaky meseleleri öz programma dillerine çözüp şu ýerde paylaşýarlar. Bundan başga ýol bileçiler diýip kanallarymyz bar. Berde daşary ýurtdaky okuyan okuwçylarymyz öz okuyan okuwlaryna näde baryp bolýanlygy barada maglumatlar sorap bilersiňiz. Ondan başga Lukmanlaryň kanaly bar we küçükleriň kanaly bar. Lukmanlaryň kanalyna Lukmanlar öz arasynda degişli meseleleri aralyp maslahatlaşyp bilerler. Ondan başga ýol takynda kasyna bolsa ýol takynda diýip kanal bar. Cemiyetçilik düzgünler diýip kanal bar. Cemiyetçilik düzgünler gysgaça aýdyp geçsek, dil, din, millet we siýasy temalaryna girmeseňiz bolany. Ondan başga da cemiyetçilik düzgünlerini okap bilersiňiz. Goldaw kanalyndan özüňize senlik meselede goldaw mätäçligini duýan bolsaňyz şu kanalda sorap bilersiňiz. Kömek berip biljek adamlar bar bolsa size kömek ederler. Ondan başga kanallarda başga da agdalarymyz bar. Görýän bolsaňyz her bir agdaň öz rol bar. Öz roluna görä degişli kanallar açylýar. Eger siz mentor ýa-da tutor bolasňyz gelýän bolsa, tanışlyk kanalyndan ýazyp bilersiňiz. Biz sizi ýöreýte ýol ödetçiler serwerine çağırar. Ol ýerde biz kurslar barada we öwrenjeklere näde öwretip boljaklygy barada aralyp maslahatlaşýar. Ondan başga bizim linklarymyza girjek bolsaňyz, ýagny sosial ulgamlarymyza girjek bolsaňyz, ýollardyň Instagram hasabyndan şu ýerden biosundaky, biografiýasyndaky linkden girip görüp bilersiňiz. Ýagny bu ýerde kurslara ýazylmak üçin linkler bar.
kurslara yazılı linkine girseniz görýän bolsaňyz bizdeki kursların anketaları vardır. İstediğiniz kursa yazılmak için şu anketaları doldurup bilersiniz. Mesela için fizika sapağına katnaşmak için fizika kursunun anketasını doldurup bilersiniz şu yerde. Ondan sonra bizim Telegram kanallarımız var. Kurslarımızın esası bildirişler Telegram kanalından umum kanalda her bir agdamız girip görüşüp bilirler. Ondan sonra kurslarımızın Telegram kanalları var. Girip dine şol temada görüşüp bilersiniz. Değişli kursuna göre. Ondan sonra web sayfamızın linki ve birlikte sosyal uygulamalarımızın linki var. O yerlere de girip görüp bilersiniz. YouTube kanallarımızda video sapaklarımız var. Video sapaklarımıza girip görüp bilersiniz. YouTube'da düşündürecek olsak giren yerinizde size kursları ve video sapakları temasına göre bölümüdür. Yani program yükleme, IT uğruna değişli program dillerini öğrenip bilersiniz. Tahkik bilimlerin kanalları var. Video sapakları var. Tasarruf dillerinin video sapakları var ve faydalı maglumatlar video sapakları var. Girip görüp bilersiniz. Menin düşündüreceklerim şulardan ibaretdi. Öğrenecek bolan öwrüňize üstünlük arzu etýän